Serediň indi şuna ine. Gel çagam ine şu ýerde oturjak bolsa serediň ine nätdi aýagyny. Ine şeýdip ýerde oturmaly daş kynlyk bilen. Ine turanda-da ýene şeýdip turmaly. Şoň doktor onuň bilindenmi bilemzok indi elem titräp başlady-da ine serediň. Oturyň çagam. Kynlyk bilen oturýar. Bolnisada bilenok hemme ýerini geçirip çykdylar. MRT diýip aňryk ýokaryk nemädem äkitdiler. Doktor gelin siz üç günden galar diýdiňiz welin ynanmadym şonda-da mara ýataýyn diýip ýatdym üç gün turdy welin Eliniň titremesi galdy. Menem ylgap baryp size aýtdym, ol bor-bor galar hemme zat diýdiňiz. Onam bu gün Hudaýa şükür turdy welin, aýagynyň titremesi galdy. Ony öýdäkilere aýdyp hemmesine buşduladym. Bary begenişdiler. Atamyrat doktor baryny şu gün. Hany ýerinden turup bilen atly sen tur hany aýal Hany geç agam. Hany oturyp turup görkez hany. Ana. Bulam dördünji gün galdy. Başda görünüşemokda oturyp durdy. Hiç ýeri oturyp bilenok. Gaty ynandym-da. Men ilki bilen-ä maşgalamyzyň adyndan, öz adymyzdan köp-köp sag bolsun. Sag boluň Köp doktor köp sag Täze boluň. Gaty Begendik begendim hawa. doktor Begendik. çäksiz. Biz bara alty aýdan näçeden gelmeli diýseňiz gelip sizden içeni alar. Şu Doktorlar görkezýärse gormonalnynam taşladyňmy diýip haýran galýarlar-da. Görkezdiňizmi dogrudan?